ıkbalımdan kemsinip, gece gündüz ağlayan, aşk odunun hoğruna tüyün kalvın dağlayan, bolon umydum bilen haka anam bağlayan, ağır yüküm götere kuvvat versin biri var. Bu dünyanın alnından hergedek men utullum, kaçmağa gurvatum yok, algap bilmän tutullum. Töhmet oku çennelip, günäsizce atıllım, acı günü yeňmäge gayrat versin biri var. Madama gözüm yaşlı, içim yanyar odalıp, gaynan yürek soğuman, ılgam joşyar badalıp. Käşigirem gaytalap, okuyarın yadalıp, höweslice yaşamağa umyt versin biri var. Kıyınçılıklar jem bolup, hıryndy kıyın yolumda, duzok hileden dolu, her yan sagım solumda. Üýt göşüklük göremmok, bu dertlice halımda, dertten gutulur ýaly, şıpa versin biri var. Zekin diýer yürekden, seterlerim gaynap çykyar, ıkwal ahyny çekdim, kemsinmek göwnüm ýykyar. Bolsady arzularym, göwürmän janym ýakyar, arzu göwürer ýaly, bolky versin biri var. Kerem golun uzatsun, nazarından salmasın, güllün nädik göwnümiz, wagtyndan öň solmasın. Nesibämiz bagtdan, miwe biçmän ýolmasyn, ýaşan ömrümizi saglyk versin biri var. Tu kimin götüreyin, adyň dilimden düşürmän, dogdok odundan gora, yanan wagtym bişirmän. Ýaşap bilmen, Allah can, sensiz hiç iş başarman, her bir ädimim üçün pata versin biri var. Autory Zekin Çariyewa, Okan Alparzi Toyçy Hekimov.